Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 20-nji awgustda geçiren hökümet maslahatyny gowaça ýygyk edilşi, hususan ösüş suwunyň tutulşy we paýta ýygymyna görülýän taýýarlyk barada berilen hasabat dinläp, owa huzurlugyny gowy netijelerin gazanylýanlygyny bellädi. Emma Azatlyk radiosu bilen söhbetde bolýan daýhanlar bu ýyl gowaçanyň hem suwsuz bolanlygyny we garaşlyan haslygyny magyň kyn boljagyny aýdýarlar. Mundan öň Azatlyk radiosu ýurdun buğday eken daýhanlarynyň aglawasynyň bergeli çykanlygyny habar beripdi. Bu bergi ekilen buğdaýyň köp ýerde göýdükdirilmegi, ýagny suw ýetmezçiligi bilen düşünülýär. Şu kepde Ahal welaýatyny uly ýollaryň boýuna ekilen gowaçanyň ýagdaýyny gören we daýhanlar bilen gurlaşan çeşmeňiň maglumatyna görä, bu ýyl gowaça eken kärenneçiler hem döwletden alan tohumlary, dökünleri, suw we tehnik hyzmatlar üçin bergili çykmakdan alada galýarlar. Gowaçanyň ýagdaýy erbet. Gowaça ekilen kartalaryň içinde boş, hiç zat göýe görmedik ýerler hem az däl. Köp ýerde göýe görüş pes bolupdyr. Gowaçanyň göýe gören ýerlerinde hem adamyň guşoklugyna ýetýän gowaça ýok. Bolup bilse diýdiňden bolýar diýip Azatlygyň çeşmesi gurrun berdi. Şeýle dol kadaly boy almadyk we suw ýetmän gyssanan gowaçalaryň godalarynyň açylyp başlagan ýerleriniň hem bardygyny, ol paýtalary beýleri fartukly ýaşlaryň eýýämden ýygyp ýörenligini habar berdi. Yerli synçylaryň köpüsiniň tasdiklamagyna görä Türkmenistanyň paýta ýygymy dawaraly başlanyp, ilkinji ag altyn ýüklü kerwenleriň watan harmanyna uğradylmak üçin kän öňünden taýýarlyk görülýär. Hatda käte öňkü ýyllardan galan paýtany etrapdaky ammardan ýygyna ekin meýdanyna getirip gaýtadan harmany tawsyryan halatlar hem bolýar diýip könürgençli resmi Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Bu ýyl suw daşowuzda, lewapda, marda hem az boldy we bu sebitlerdäki çeşmelerimiz hem gowaça eken daýhanlaryň bergili çykmakdan alada galýanlygyny habar berýärler. Bäherdenne öz sagalary bilen 5 hektar ýere gowaça eken kärenneçi Azatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gürleşenini bu ýyl döwlet edilen bergini üzmek üçin gapydaky mallaryny ýa dugulnak hallaryny satmaly bolmasa arazydygyny aýtdy. Azatlygyň habarçysy bilen gurlaşan daýhanlaryň köpüsi döwletiň tebiigi ýagdaýy, gurokçylygy nazarda tutup geçirimlilik etmegini isleýär. Emma mundan öň döwletiň am derýajoşuny, ekin meýdanlaryny suw basan we uly ýana galan kärenneçilere hem hiç sur ýardam etmänligi habar berildi. Ikinji tarapdan kärenneçiler ýyl gowy bolup, gowy hasyl alan ýyllarynda hem agyz dolur waýdarýaly bol girdeji almaýanlyklaryny, sebäbi döwletiň satyn alyş narhlarynyň üýtgegisiz galýanlygyny gurrun berýärler. Aşgabatdaky Inamdar çeşmeňiň tasdiklamagyna görä, döwlet paýtanyň her tonnasyny daşary ýurtlara 3.000–3.5 miň dollary goly pula satýar. Emma bir tonna paýta öndüren kärenneçiniň eline galýan 50–60 dollar çemberindäki pul bolýar. Şonuň bilen bir wagtda kärenneçiniň daýhan birleşikleri bilen baglaşan şertnamasyndan artyk öndüren paýtasyny özüniň isleýän ýerine geçen wagtyndan satyp biljekdi barada berilen wadalar hem şu neçenli ýerine ýetirilmeýär. Munyň üstüne daýhan birleşikleriniň ýol başçylary owanyň tertip düzgünligine gödökçülük edýän polisiýa işgärleri, ýollar we beýlekler üçin çykarylýan harajatlar hem kärenneçileriň gazanjyndan tutulýar. Bu nehe kapitalizm, ne de sosyalizm. Diňe adamlar horlamak bolýar diýip Azatlyk bilen anonim şertde gurlaşan 65 ýaşly ahally kärenneçi aýtdy. Bellemeli yer Türkmenistanyň prezidenti 20-nji awgustda geçiren hökümet mejlisinde hem daýhanlar üçin ähli şertleriň döredilenligini nykdady. Emma kärenneçileriň köpüsi şertleriň pesdigini edilýän talabyň bolsa reallykdan daşdygyny aýdýarlar. Halkara hukuk toporlar Türkmenistany paýta planlary bilen baglykda mejbur zähmeti ýygyderli ulanmakda tanqid edýärler.